aleýkum, mähriban tomaşaçylar! Şat günlere şaýat bolup, gelse şowhun galar tiz. Duýdansyzja maşgalaňa girip geler bu sürpriz. Mähriban tomaşaçylar, Jeýhun Production-yň başlangyçlary bilen başlanan, kämilleşen, şeýdibem siziň söýgiňize mynasyp bolan bu sürpriz bu gün ýene-de efirde, mähriban adamlar. Bir zat belläp geçmek isleýän, kameraň arkasyndaky çalyşmagy mümkin, kameraň öňündäki çalyşmagy mümkin, kameraň özem çalyşmagy mümkin. Ýöne Jeýhun Production-yň sýurpriz arkaly goýýan maksady üýtgemeýär. Siziň şatlanan günüňiz, siziň şatlygyňyzy paýlaşmak. Mähriban adamlar, biziň şu owadan künjekden Dawut kafesine tarap ýola düşmegimiziň esasy sebäbi häzirki wagtda Russiýa Federasiýasynda iş saparynda ýören ildeşimiz Ogulgurban gelnejemiziň mähriban perzendi Atadurdy jan bu gün özüniň şanly 18 ýaşynyň toýuny iň ýürege ýakyn mähriban ynsanlarynyň, dost-ýarlarynyň gurşawynda toýlaýar. Bizem häzir Sähetjan bilen Jeýhun Production bilen owadan pursatlarda Dawut kafesine tarap ýola düşýäs. Atadurdy jany mähriban käbesiniň adyndan, şeýle-de häzirki wagtda Watan öňündäki gulluk borjuny berjaý edýän agasy Ýegendur janyň adyndan mübärekleýäs, gutlaýas, sowgatlarymyzy gowşurýas. Owadan pursatlara hemişekilerimiz ýaly Jeýhun Production-yň YouTube kanalynda, TikTok kanalynda we beýleki internet sahypalarynda siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Ine mähriban tomaşaçylar meniň ýanymda meniň ýaşajyk Kärdeşim, şeýle-de şahyr ýigit Sähetjan Sähetgurbanow, nesip bolsa, indiki sanlardan başlap, Sähetjan bilen bilelikde bu sýurprizi alyp bararys. Sähede näme, toý hyzmatlary üçinem, şeýle-de zakaz boýunça goşgy ýazýan idiň. Goşgy ýazdyrasyňyz gelse-de, habarlaşyp bilersiňiz, islegler boýunça goşgy, islegler boýunça konsertler, islegler boýunça goşgy. Islendik temadan, islendik temadan, islendik wagtda goşgy ýazyp berýär mähriban tomaşaçylar. Onda näme? Sähetjan bilen ýola düşýäs. Jeýhun Production-yň obýektiwleri siziň begenen günüňize gönükdirilen. Ine mähriban tomaşaçylar, biz bellenilen salga Dawut kafesine geldik. Bize eşidilmegine görä häzir içerde Atadurdy janyň doglan güni şeýle bir şatlyk şagalaň bilen dowam edip dur. Ýöredik onda. Atadurdyny begendirýäs. Gutlaýas. Ine mähriban adamlar, kimiň adyndan gelenimizi kim bilse, şoňa tort bar. Diýjek däl, bu tort diňe Atadurdy jana beý. Ömrüň uzak bolsun. Käbäň adyndan gowy arzuwlar. Şeýle-de gullukdaky Esger agaň, Ýegendur janyň adyndan hem ine şu arkaňdaky panda sowgat saňa. Alyp galyberýäň. Ine. Ejemjan sag bol, Taňry ýalkasyn. Allajan ömrüň uzak bolsun. Agamjan senem uzak ýaşa. Sag-aman gulluk et agam. Taňry ýalkasyn agam. Sag boluň agalar. Klasdaş bagtly bol. Hemişe gülüp gez. Ömrüň uzak bolsun. Ýegendirdiň jany sag bolsun. Ejany sat. Boldy. Klasdaş ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Joram, ýaşyň uzyn bolsun. Sag ol, sag ol. Ýaşyň uzyn bolsun, janyň saglygy. Görjeň gowulyk bolsun laý. Atadurdy inim ýaşyň uzyn bolsun, görjeň gowulyk bolsun. Sag ol, sag ol. Janyň sag bolsun. Sag ol, sag ol. Ýaşyň uzyn bolsun görjeň gowy bolsun ejeňede sag bolsun aýt hemmäň adyndan gutlaýyn sag boluň şeýdip hemmäňem eje şunuň ýaly bolsun Ýaşyň uzyn bolsun. Atadurdyjan ýaşyň uzak bolsun görjeň gowulyk bolsun gowulygam diňe saňa duzak bolsun Allajan ýaşyň uzyn bolsun. Sag bol bratan. Sag boluň klasdaşlar. Geleniňiz üçin minnetdar. Ýurjym uzak ýaşa. Ýaşyň uzyn bolsun, görjegiň gowulyk. Ejeňem sag-aman gelsin, agaňam sag-aman gelsin. Sag-aman gelin. Janyň sag bolsun inim. Ýaşyň uzyn bolsun. Görjegiň gowulyk. Elmydama saglykda gowy. Soňundan bir belli hemmämiz gowy. Al ýagşy. Sag-aman jigerim. Akyl goýalyşansoň ýaş bolma oglum. Il-gün üçin işle, iş bolma oglum. Arkaňdan daşlansaň badyň belentdir, Arkadan zyňylan daş bolma oglum. Ömür ylgap barýan keýikdir oglum. Alkyş al, şol iň uly keýpdir oglum. Perzendi magtalýan ene-atalaň başy daglardanam beýikdir oglum. Sen doglaňda ýaza döndi, ýaza döndi durmuşym. Aýna ýaly aýdyň bolsun, aýdyň bolsun geljegim. Beýik Allam belent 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 saklasyn başyň Arzuwlarym bagtyň bolsun bagtyň bolsun gerçegim Ýigit başyň gowgasy kändir kändir dünýede Ejizleseň ejizleseň geçmişiň salgyn ýada Alla mätäç eýlemesin eýlemesin zürýada Ak bäbekler tagtyň bolsun tagtyň bolsun gerçegim Goç ýigitleň arasynda şanyň bolsun gerçegim Hak saklasyn saýasynda bagtyň bolsun gerçegim Goç ýigitleň arasynda şanyň bolsun gerçegim Hak saklasyn saýasynda bagtyň bolsun gerçegim. Ýaradandan diläp alnan ogulsyň, Goý nesliňem dogum bilen dogulsyn. Toýuň ýasyň il-gün bilen sowulsyn, Arkaňda hak halkyň bolsun gerçegim. Köp talaşyp bu dünýäniň, bu dünýäniň malyny Ýakynlaryňa çekdirmegin, çekdirmegin zaryňy Soramaga ejeň janyň, kakaň janyň halyny Elmydama wagtyň bolsun, wagtyň bolsun gerçegim Sensiň meniň daýanjagym, daýanjagym kuwwadym Agyr ýolda, agyr ýolda asla ýatmasyn badyň Elmydama abraýly tutulsyn seniň adyň Her sözüň dür altyn bolsun, altyn bolsun gerçegim Goç ýigitleň arasynda.